Merkez Aziya halklaryna Aral deňizi katastrofasyndan soňky iň uly katastrofa bilen yüzbe-yüz bolma howpy awanýar. Bu günler yerli halk Aral deňiziniň başyna gelen yitip gitme howpy Am derýada hem gaýtalanmagyndan aladalanýar. Am derýa Merkez Aziýada ýerleşýän iň uly derýalaryň biridi. Ol Täjikistan, Türkmenistan, Özbekistan hemde Owganistan ýurtlaryndan geçýär. Am derýa Hinduş daglarynyň demir gazygyndaky Pamir daglarynda emele gelýär. Ol Owganistan bilen Täjikistanyň araçagy bolan Tigrovaya Balka Tebegi gorohanasynda Wagş hemde Penji derýalarynyň birleşmesinden dörýär we şol ýerden demir gazyk günwatara akyp Aral deňiziniň günorta galyndylaryna ýetýär. Derýanyň ýokary akymynda ol Owganistanyň, Täjikistan, Özbekistan we Türkmenistan bilen demir gazyk araçagyny emele getirýär. Gadym taryhda Am derýa Eýran bilen häzirki zaman Merkezi Aziýanyň çägine gabat gelýän Turan sewitiniň araçagy hasap edilýärdi. Am derýanyň ortaça ýyllyk akymy takminan 70 kub kilometrdi. Am derýanyň suwy adamzatyň we tebigatyň şeýle hem canly jandarlaryň durmuşynda iň zerur we strategik resurslaryň biri bolup durýar. Sowet Soýuzy döwründen başlap derýalaryň we deňizleriň suwlarynyň yerliksiz we netijesiz ulanmagy, şol sanda suw serişdeleriniň esasan paýta we şaly suw köp talap edýän ekinleriň ekinlän meýdanlaryna gönükdirilmegi, daşky gurşawy, topragyň hiline we adamlaryň saglygyna öwedinde bolup bolmajak ziýanlaryň ýetirilmegine sebäp bolupdy. Uzun ýyllaryň dowamyna durly uğurlardan bilermenler tarapyndan Aral deňiziniň guramagy bilen bagly howplar we bu ýagdaýyň katastrofik netijelere getirip biljekdigi barada duýduruşlar berilse-de, Sowet Soýuzynyň Merkezi Komitetiniň ýolbaşçylary bu duýduruşlara üns bermezlik bilen suw serişdeleriniň tygyşytly we oýlanşykly ulanmagyny öpjün etmediler. Netijede häzirki wagtda Merkezi Aziýa sewitinde suw ýetmezçiligi möhüm meseleleriň birine öwrildi. Bu ýagdaý Merkezi Aziýa döwletleri hemde olaryň goňşy ýurtlar üçin agyr netijeleri döredýän ykdysady, ekologiýa we durmuş uğurlaryna täsirini ýetirýän çykyntyly ýagdaýa öwrildi. Sowet Soýuzy döwründe tonna balyk tutulan Am derýa bugünkü gün içinde mallar otlap ýören meýdana öwrildi. Am derýa geljekki 5-10 ýylyň dowamyna Aral deňiziniň ykbaly garaşýar.